Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündəligimizə başlayarız. Qırğızstanyň Sosial Demokratik Partiyasy ýurdun parlament saýlawlarynda ýeňiş gazandy. Halkara synçylary bu saýlawlaryň bäsdeşlikli bolandygyny emma dolandyrışynyň gowlandyrylmagyna hem partiýalaryň maliýeleşdirilmeginiň has açyk aýdyn bolmagyna zerurlygyň bardygyny aýtdylar. Qırğızstandaky saýlawlaryň netijeleri barada habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinläli. Qırğızstanda geçen parlament saýlawlaryna ýeňiş gazanan ýurdun Sosial Demokratik Partiyasy boldy. Onun etmeli indiki işi koalisyon hükümeti düzmek bolar. 5. oktyabrda berilen sesleriň täsirmesi sanarandan soň Merkezi Saýlaw Komissiýasy Sosial Demokratlaryň sesleriň 27,5%-ni alandygyny aýtdy. Sesleriň 20%-ni kazanmak bilen ikinji orny eýelen hem Respublika Ataýurt Partiyasy. Ýokary geniş departlandyrylýan 120 agdaly parlamente 6 siyasi partiýa girdi. Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň başlygy Tuýgunaly Abdurraýimow Qırgızstan partiýasy sesleriň 12,8%-ni, onugu 9,3%-ni, Birbol 8,4%, Asemeken partiýasy hem 7,7%-ni aldy dedi. Abdurraýimowyň bellemegine görä hasaba alynan saýlawçylaryň 59%-i saýlawa gatnaşypdyr. Dehlapky netijelerden ogur alınsa, onna parlamentde 38 orny Sosial Demokratlar eýeleýär. Respublika Ataýurt 28, Qırgızstan partiýasy 18, Onugu 13, Birbol 12, Atemeken hem 11 orny alar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Bruce Panier'in Bişkekden bildirmegine görä 6 partiýa parlamentde bolar diýip hiç kim garaşmandyr. Azatlyk Radiosynyň Qırgız gullugy saýlaw uçastoklarynyň käbiriniň daşynda uzyn nowatlaryň dörendigini, adamlaryň ses bermek üçin 2-3 sagatlap garaşmaly bolandygyny habar berdi. 2,7 milyona golay saýlawçy hasaba alınıp, olara biometrik kart berildi. Saýlaw kartlygynyň öňüne almak üçin biometrik kartlar Orta Aziýada ilkinji gezek olanyldy. Premier Ministeriň ornmasary Taýerbek Sarpaşow 4. oktyabrda saýlawçylaryň 3-4%-iniň biometrik ses beriş sistematyna tekniki problemalar bilen ýüzbeýiz bolandygyny aýtdy. Eşeri işler ministerliginiň aýtmagyna görä käbir partiýalaryň sesleri satyn almaga synanyşyk edendigi barada şikaýetler bolupdyr. Azatlyk Radiosynyň Qırgız gullugy ýüllerçe studentiň öz universitet mugallimleriniň ýol görkezmegine saýlaw garplygyna gatnaşandygy barada özüne habar gelip gawşandygyny aýtdy. Demokratiýa we Grajdan jemgyýeti boýunça koalisiýa ýurtda 500 şemesi saýlaw uçastogyna saýlawlaryň gidişine gödegçilik etdi. Bu guramanyň başlygy Dinara Aşyrahunowa Azatlyk Radiosynyň Qırgız gullugyna ören çynlygy biýdürgünçiliklaryň bolandygy barada gurama maglumat gelip gawşmandygyny aýtdy. Prezident Almazbek Atambayew ses berenden soň jurnalistleriň öňünde eden çykyşynda saýlawçylary Qırgızstanyň 2010-njy ýylda awtoritar liderini häkimet başyndan aýran rewolusiýasyndan bäri geçiren 3-nji demokratik saýlawyna durnuklulygy saýlamaga çagyrdy. Bu parlament saýlawy 5 ýyl mundan ozal Kurmanbek Bakiýewiň protestçiler tarapyndan häkimet başyndan çekilmäge mejbur edilýäri ýurtda geçen 3-nji saýlaw. Saýlawda saldamly partiýalaryň ählisi Prezident Atambayew bilen onuň hökümetiniň soňky wagtlarda tutan tutumuna eýerip, orsiýetçi pozisiýalara ýykyn etdiler. Bu hereketlere özüniň mesemälim anti-Amerikan beýanatları bilen Atambayew da goşuldy. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Geçen gece söwüşçüleriň Owganistanyň Demirgazyndaky Faryab vilayatyna hüjüm edendikleri habar berilýär. Munyň öňü ýerinde Gunduz vilayatynda hökümet güýçleri söwüşçülere şolsanda Taliban toporynyň agzalaryna garşy giň derejeli harby çäreleri amala aşyrypdy. Türkmenistan bilen serhetdeş Demirgazy Owganistandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamerdan Gulymradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Gunduzdan sonra jengçiler Demirgazyk Owganistanyň Faryab vilayatynyň paýtagty Meýmene şäherine de hüjüm etdi. Awgan güýçler bilen jengçileriň arasynda 13 sagatlap atyşyk boldy. Jengçileriň top, taň we böleki agyr ýaraglar bilen Meýmene şäherine 4 tarapdan hüjüm edendigini ýerli resmiler aýdýar. Faryab vilayatynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Abdulsettar Baryň aýtmagyna görä, Meýmene şäherine hüjüm Pakistanyň Koýta şäherinde planlaşdyrylypdyr. Uruş hereketlerine daşary ýurtly militanlar ýolbaşçylyk edýär. Dün geçlik jengçiler Meýmene şäherine 4 tarapdan hüjuma başlady. Çatışykda ertireçeli dowam etdi. Awgan güýçleri halkyň kömegi bilen jengçileri ide serpikdirmegi başardy diýip Baryň aýtdy. این حمله رهبری از این جنگ شیخ ولی کارمندای ارشد کمیته کویته به عهده داشت که یک پاکستانی بود. Faryab vilayatynyň etraplarynda dartgyly ýagdaý barýar. Meýmene şäherine jengçileriň ýene wehim salmagynyň ahmaldygyny ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Ýöne Meýmene şäherinde häzir howpsuzlyk şertleriniň kadrlydygyny Faryab vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Subhankul Ibrahimi ma'lum etdi. Uruşda 23 jengçi helak bolupdyr. O 13 jengçi yaralanypdyr. Hüjuma ýolbaşçylyk eden Talep komandiram çaknaşykda ölüpdir. Awgan güýçleri jengçileriň hüjumynyň öňüni aldy. Halk öz adaty durmuşyna dowam etdirýär. Döwlet adaralary açyldy. Şäherde häzir haýsydyr bir kynçylyk ýok diýip komandir aýdýar. Vaziyat fe'li Faryab peladbax ast. Tamam idarat dowlaty ke ma sabiq wazirşan idame metan. Jengçilere garşy göreşde Erbeki atly ýerli ýaraglylarym rol alypdyr. Jengçileriň henidem Meýmene şäheriniň daştywreginde hereket edýändigini ýerli geňeşiň agzalary aýdýar. Faryab vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy Seýit Abdulbaqy Haşiminiň aýdysynça jengçiler 4 harby tank bilen Meýmene şäherine hüjüm edipdir. Awgan güýçleri jengçileriň hüjumyna gaýta ul beripdir. Jengçiler ýa-da çekilmäge mejbur boldy diýip deputat aýtdy. Tamlakalardan da şehir Meýmene bu vasayet istişon. Çortondaş talapat sanginem mavazi şuda. Faryab vilayatynyň merkezi Meýmene şäherine jengçileriň hüjum edendigini Awganistanyň Gorunmak ministrligi tasdiklady. Faryab vilayatynyň paýtagty Meýmene şäherine jengçileriň dün akşam 3 tapgyr hüjum edendigini Gorunmak ministrligiň sözçüsi general döwlet weziri aýtdy. 80-den gurak hüjumçynyň uruşda ölendigini general belläp geçdi. در فاریاب مخالفین 3 مرتبه حملات انجام دادند. اضافه‌تر 80 نفرشان کشته شدند، زخمی شدند. Faryab vilayatynyň merkezi Meýmene şäherine jengçileriň köp wagt bäri howpawandyryp gelýändigini deputat Ak Muhammed Nuri gurrun berdi. Faryab vilayatynyň merkezi bolan Meýmene şäheri köp wagtlardan bäri howplyga ýaşaýly bir hemlany düşman fırsatdan istifade edip bir hücuma geçipdir. Emniyeti güýçler hemmesi toplanıp mukawemet görkezerler. Bulary iýe serpikdiren düşman öňe gelebilen däl toplanıp düşmanyň garşysynda göreş etdiler. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Demirgazy Owganistanyň Faryab vilayatynda yerli türkmenleriň Arbaki diýilip adlandyrylýan ýaragly toporynyň ýolbaşçysy özüniň 100 çemet adamdan ibarat toporynyň regiony gorama urunda söwüşýänligini gurrun berdi. Sapar reis öz toporynyň Owgan türkmen serkedini hem söwüşçilerden goraýanlygyny aýdýar. Şu temadan kardeşim Merdan Saryýewiň taýýarlan video reportajynyň sesli görnüşini dinläli. Owganistanyň Demirgazygynda türkmen Owgan serhediniň edil alkymynda esasan etnik türkmenlerden ibarat ýaragly topar bu territoriýany sol taýanda Türkmenistanyň serhedine de ençime wagtdan bäri jengçileriň wehiminden gorap gelýärler. Yüzlerce adamdan ibarat bu topary bu synayan görnüşleriňizde Kalashnikov awtomatyny çalasynyk bilen düzüp oturan Sapar reis atly türkmen baş tutanlyk edýär. Sovetler bilen bolan uruş döwründe mujahidinlere ýolbaşçylyk eden Sapar reis mundan 4 ýyl töwere ozal hem esasan asuda hasaplanan sevitlere Talibanyň hupynyň awanyp başlanmagy bilen ýaňadandan eline ýarag alyp ýerli ilatyň goragyna çykdy.
Sapar Reis'in toporu Ağdalyan itirapda ençimi barla uzukçuluk postlarını döredip Türkmen Owan serhidindäki Akkine geçilgisinden başlap tä vilayetin merkezi Meymene şäherine çelini uzap gidýän şa ýoluň howpsuzlygyna hem gözükçülük edýär. Gelip emlet 3-4 motorda eker, 300-400 motorda geldi. Ben hatta şu uçabular girip geldi pes kovalap, bunun 5 neferin el ayağını kat edip, urup bular kaçıp pes. 50 ýaşly wöregindäki Sapar Reis onuň öz sözleri bilen aýdylandy. Öz ata-babalarynyň topragy bolan Türkmenistany da awanyp biljek islendik howpyň öňüne aljakdygyny aýdýar. Türkmenistan'a bizlerin ata-babalarymyzyň şu ýerden geler. Bizler Türkmenistan'da diler yetirecek bolsam koymayas bu yerden. Bu yerden ötüp barsa bular Türkmenistan'a, Ursaya Türkmenistan'a aram edemdiler. Bizler onun üstünde koymayas. Bu ağırlıkta regiona yaragly jeňçilerin ağırlaşıp gelýändigi barada habaryň gowuşmagy bilen Sapar Reis öz egindeslerini alıp gelýän howpyň öňünde durmak üçin ýola çykýar. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatyň video görnüşi bar. Ony adathabar.com websaytymyzda, Facebook, Vkontakte, sosial ulgamlarynda Adatlyk radio saatly tahypalaryňyzda görüp bilersiňiz. Adathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derwezan.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. Adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saytymyzda derweze.net arkaly girip bilersiňiz. Gepliýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatdan Liwap vilayatynyň Gazojak etrawyna gön gatnaýan otlynyň ýatyrylmagynyň ýolagçylar üçin dürli kynçylyklary döredenligi habar berilýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Soltan Açylowa Liwap vilayatynyň Birata etrawyndan özüni ogul gödül diýip tanıştyran öý hojulukçy deran bilen söhbetdeş bolup kynçylyklaryň nämeden ibaratdygyny sorady. Gelin habarçymyzyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aşgabat Türkmenabat ýolagçy otlygyna takylýan Gazojak çelli ýylaty hyzmat edýän wagolaryň aýrylandygy barada maglumatlar bar. Şu wagolar haýsy wagtdan beri hereket edenok? Wagolar 1 ýyldan beri işlenok. Obol bardy, gönü poýuz bardy Aşgabatdan Gazojak çelli. Çärjüden Polnaňa ýöreler, daşwat Çärjüden Türkmenabatdan aňra poýuz bölündi. Şu derarlam halk kötenýär. Aşgabatdan aýtdan poýuzdan Türkmenabatda düşsek, çağaly gelirler var, kösenýän o poýuzdan o poýuza geçmek kyn. Şol Aşgabatdan Gazojak çelli ýörüýte ýolagçy otlusy barmy diýdi, wagonlar barmy? Wagonlar bardy. Neçe wagon hereket etdi? 4 wagon. Aşgabat Türkmenabatda 4 wagon Gazojak çelli izine terkeldi. Türkmenabatda aýrylyp, soň öz başyna Gazojaka gitdi. Şol döwürde ýolagçylar wagonyň düşmeýärmidiler? Ýok, düşmeýärdiler. Aşgabatdan Gazojaka çelli düşmäni bar edi. Häzir Aşgabat Türkmenabatda düşüp, 1 sagat, 1,5 sagat oturulyp, soň aňra başga poýuza minmeli. Nähili kynçylyklar döretýän ýolagçylar üçin şunuň Türkmenabatda düşüp täzeden Gazojakyň ýolagçy otlusyna minmeklik ýolagçylar üçin nähili kynçylyklar döretdi? Kän kynçylyk döretdi. Gece 10 ýerde 12 ýarynda barýa çağaly ondan düşüp oňa minmek garrylar üçin, çağaly gelirler üçin ýükli goşuň bar. Ondan oňa minip geçmek aňsatdy. Gönü poýuz bolsa has oňa tolardy. Şol ýolagçy wagonlarynyň gönü wagonlaryň aýrylmagyny ýylatyna bilen düşündirdiler. Şu barada nälik maglumat bilýäňiz? Näme sebäpden aýrylandy bilemok men. Ýöne obol oňatdy. Häzirki ýagdaýa garandan. Ýaş ol, garry bol, häzir ondan düşüp oňa minmek kyn. Ene şu wagonlardan düşüp minmek siziň özüňiziň durmuşyňyza nälik täsirini ýetirýär? Özüňiz bir kynçylyk bilen ýüzüňiz bolup gördüňizmi? O ýolagçy otlusyna düşüp oňa minjek bolanyňyzda. Elbetde kynçylyk bolýar. Tez Aşgabatda işim düşüp gitden, Türkmenabatda düşüp Aşgabatda minmek çağaly kyn. Eliň çağaly
Kıyın vaqtı düşüp çağalı yükün var. Çağağın götürecek mi, yükün götürecek mi? O poyuzdan bilmek katı kıyın yağday. Son düşayan vaqtыңızda Türkmenabat Gazoçak aralığına yolugçu otlasına bilet tapılyamy? Yok, tapılanok bilet. Aşgabatdan Türkmenabata gelýän poyuz durýar, oňa minýän bilet alyp geçip bolanok. Ya bilet yok. Şu wagt kassa açyk bolýarmy? Kassa açyk bolýar. Ýene bilet tapylmaýar. Ya da yetişen ok yükün bilen. Türkmenabat Gazoçak aralığında nähilek demir ýol stansiýalary bar, nähilek etraplar, nähilek ilatly punktlar var. Däne var, seydi var. Gazoçak çeleken bir ata var. Durolgolar kän umumyň aýdanda ýolugçy ýetik. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar öndeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda bag ekmek boýunça köpçülikleýin kampaniýa başlandy. Geçen günleri ýowar geçirildi. Resmi maglumatlara görä, şu mövsümiň dowamında dekabr aýyna çenli ýurtda 1,5 million täze nahal ekilir. 1990-njy ýyllardan bäri Türkmenistanda ýylda 3 million çemeti agaç ekilýär. Şol wagtda yerli ýaşaýjylar agaçlaryň en çemetiniň garaşygyň kemçilikli bolmagy sebäpli ornaşmaýanlygyny aýdarlar. Biz bu mesele barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Amanmurat agyny şu günler Türkmenistanda köpçülikliň agaç ekiş kampaniýasy alınıp barylýar. Şol bir wagtda 20 ýyl çemeti döwrüň dowamında ozalky millionlarça agaça garaşyk meselesinde kemçilikleriň bardygy aýdylýar. Şol kemçilikler diýilende nämeler göz öňünde tutulýar? Nähili mysal getirmek mümkin? Diň Aşgabat şäheriniň ýagdaýyny alyp görsek. Edil şuň kun aýdaly köpçüliklerin oturdulyan ağaç mahallerden hem şäherin özüne gelelence sıkıntı da uğra oturan bağları köp gözüm düşüyor. Özün teyliyak deyilip ağaçtan birleyen yerlerde. Mesela mir etrafçalarının ortasında görünüp bu yerde Nefimi'nin teylivağı var. Yine şu teylivağdaki oturdulan ağaçların yadiyarlık 90. yılda aslarını yurdun belli yazdıları, belli hudoznikleri sol Nefimi teylivağına sol adamlardan inlik nefillere gazı eserlerinden başka bir oturdulan ağaçına harlar özünden kuğrak gitti. Ya da olmasa bir payitahtaki mekteplerde de birbirine kontrast katma karşılık yadaylar yüze çıktı. Kâvir mekteplere varsan aydalı şäherin 51. 47. 48. ya da 57. mekteplerine varsan uğrap oturan bağlar, ağaçlar judaken özüm her mektepte bolmanyny bağwan eýilip 2 adama aýlyk pulluk tölenýän wagty ýa-da terfine şoňa kontrast terfine ýa-da kâwr mekteplerin koglusyndaky bağlara ol bağ diýmem bolany geriýe ýakasyndaky jeňele kalmaýar. Sebäbi şeýle bir gur olaryň arasyndan geçmek kyn. Şu ýyl täze bağlar nirelerde ekilýär? Şol agaçlar Aşgabatyň haýsy ýerlerine oturdulýar? Aşgabatyň esasan Gunorta böleginde dağ eteğine oturdulýar. Özüm şol 20 ýyl bäri oturdulýar. Käbir guraya ondan başga ýerden ekýärler guralların käbir yerlerde şol eklen agaçlar keskinlerli usul boş meýdanlary urup oturulan yerler emma şu ýerde bağlar eklenen bolsa bilmän otur. Boýal bilen oktor sebäbi ehagy etmekçilik şu ondan şol edara kärhanalara berkidilýär, edara kärhanalara böyle işlerlerinden pul ýognar. Hatda ýokary okuw aýlaryna da ýa-da şeýle studentlerden belli bir miktarda pul ýognar. Bağwan ýalar o bağwanlara iş edişine dälle hakalçyma gerekli işleýärler. Şol üçin büyükda yerden bağlar guraya ýokun bolmasa eklenmälen hatda üstten ýer görünmedi. Aşgabatyň töwereги sünde tokoýlugy dönmeli haýsy şeýle bolup barany. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda bag egişlik kampaniýasyna siz gatnaşyp gördüňizmi? Facebook we Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk Radio satly sahypamyza gelen teswirlerde bu sowaly şeýle jogaplar bar. Gunça pelwan we gatnaşdyk adamlaryň aýlygyndan 100 000 toplap agaç ekärler, her aý ýenem aýlykdan 10 000 kesip şäherin gözelligi üçin toplaýarlar. Bu pullar nirä gidýär diýen sowaly orta atýar.
Zewon atly okyjymyz işlän döwrümde bagy kişlik kampaniýasy gelende her kimden 4 agajyň pulunu tutup galýardylar diýip ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, sizem pikir sorulşyňyza gatnaşmaga çagyrýarys, öz pikirleriňizi ma'lum edin. Yeni bir bildirişimizi dinleň. Azatlyk radiosy elektron poçta arkaly iwerilýän hepdelik neşirleri çap edip başlaýar. Hepdelik neşirlerimiziň size iwerilmegini isleseňiz bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollaň. Öz adreslerinizi metbuat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iweriň. Telefon nomerimiz 7926 236 0455. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7926 236 0455. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitdirilýär. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7926 236 0455. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.